Mukam dolar yüregi, o vaadlar saadlaşanna, şatlyk iner Kur'an'ı, o vaadlar saadlaşanna, saada var bede vaadi, pederlerin kuvvati, vasplanar yurt şöhrati, o vaadlar saadlaşanna, zer gadırın zerger biler, sahna açın bağışı geler, arkadağlı il bilen, o vaadlar saadlaşanna. Assalamu alaykum, hormatly tomaşaçylar, gadyrly aýdymsa söýjiler we dinleýijiler. Biz gepleşigimiziň başynda o waadlarymyzy, akballarymyzy saadlaşdyran, türkmen halkynyň akbalyny ýagtylandyran, bize medeniýetde sunwatda halipa bolup duran gahrman arkadamyza ak ýüregimizden alkyş aýdýas. Ediz arkadamyzyň ömrüne ömür goşulsun, mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, gahrman arkadamyzyň dünýä ýüzündäki awry mertebeti belend bolup, halkymyzyň hasam bir eşretli, bagtyar, bolçuluklu durmuşda yaşamak üçün durmuşa geçirýän beýgi işleriniň elmidamy uly rewaçlary wetsenmegini tüýsüremizden ardy bolayas. Gahrman arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany bilen ajaýyp elimizde de bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ene mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlary bilen gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle de ediz arkadamyzyň saýasyny watanymyzyň ýüregi, Aziýanyň merjeni, aşyklar şäheri, Ak şäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat medeni din zalyş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenme güni size hödürleýän o waadlar saadlaşan atly gepleşigimiziň täze sanyny biz sizi tomaş etmäge çağırýar. Elbetde ediz ileşler, hormatly tomaşaçylar, adat boýunça gepleşigimiziň bugünkü sanyny da bir näçe desanlardan ustad halipalarymyzyň dörejiligini bedeýän halipa bagşylarymyzyň bize miras galyran bir näçe aýdymlaryny döwürdeş zenan bagşylarymyzyň biriniň ýerine ýetirmegini size ýetirers, zenan bagşymyz bilen gyzykly söhbet eder. Şoň üçin o waadlar saadlaşan atly gepleşigimiziň bugünkü sanyny tomaş etmeli, gepleşigimiziň ahir neçeni biz bilen galmaly. Zenan bagşymyzy siz bilen tanış edip, onu atlandyryp sahnamyza çağırmadan öňürti hem işekler ýaly gepleşigimiziň başynda şu owadan studiýamyzy bedäp oturan halipa sadanlarymyz, sadana dostlarymyz bugün biziň gepleşigimizde olar bilen nädir sizi tanış etmek isleýär. Ne ýakynda gahrman arkadamyzyň şafer paýyna münasip bolan Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi ediz arkadamyzyň şafer paýynyň eýesi halipa sadanyny Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň mukamlar köşküniň altyn asr orkestriniň sadanyny Bayram İşanoğluev, şeýle de zehinli sadana dostlarymyzyň biri Mehmet Nazar, Muhammed Nazarow, şeýle de klarnet saduralyna zehinli sadana dostlarymyzyň biri Amanuly Rahimow, şeýle de biziň milli saz senedimiz bolan dutar saduralyna bugün biziň gepleşigimizde zehinli sadanalarymyzyň biri Murat Aşyrow, şeýle de gahrman arkadamyzyň şafer paýynyň eýesi Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňijisi zehinli meşhur sadana dostlarymyzyň biri Atajan Eýubow biziň gepleşigimizde ýigitler halipa biz sizi gepleşigimizde hoş gördük diýär. Mehriban ileşler, hormatly tomaşaçylar, ne görýän ustad halipa sadanalarymyz bilen sadana dostlarymyzyň ýerine ýetirjek owadan sadalary bilen owad sadlaşyp siz üçin bir näçe owadan aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly adyň eýesi Zenan Magşymyz Gülşirin Öwez Mämmedowa şöhrat size arkadag diýen ajaýyp aýdym bilen o waadlar saadlaşan atly gepleşigimizde. Arkada vidiya benim vatanım, ruhum kanatlanıyor, kalkın yargım. Arkada vidiya benim vatanım, ürküm senne ciğerinden seyyarım, ahbautumun senne dili duyarım. Kiremli toprağıma başım koyarım.
ve mehriban arkadan gidiyor benim vatanım. Şükrası ve arkada, şükrası ve mehriban arkadan gidiyor benim vatanım. Paytahtımı vericin şehir aşıva var yeri verdin mide verdin ya diyarımı misli ayın parçası arkada diyar benim vatanım. Ürküm seninle ciğerimden söylerim Abbaltımın sinmediğini duyarım Keremli toprağına başın koyarım Arkada diyar benim vatanım. Şükrası da arkada, şükrası da mehriban arkadan gidiyor benim vatanım. Şükrası da arkada, şükrası da mehriban arkadan gidiyor benim vatanım. Giýmeleme danışım yok. Bir karar il ediyiz bizi. Adamların burkogu pek bahtiyar il ediyiz bizi. Rahat doğyar gökte günü. Yurdum diýse halis şını. Beyik garaşlılığını haklayan il ediyiz bizi. Toy toylata seçip barın. Hayradıp şol goşo tarın. Cennet kurun arkadağın. Alkışlan il ediyiz bizi. Medeniýetin o diýişlerlerini özünün şaher paýlaryny, hormatly atlaryny münasip görýän, biz türkmen ýaşlaryna uly ynam bildirýän mehriban, gahrman arkadagy Şükran. Şükrası ve arkada, şükrası ve mehriban arkadan gidiyor benim vatanım. Şükrası ve arkada, şükrası ve mehriban arkadan gidiyor benim vatanım. Şükrası ve arkada. Hine mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, bugün hepden ýegişenmegini oktýabr aýynyň 3-ü hemişekler ýaly biz siz bilen bugün ýaýlym arkaly diýdarlaşýas, owalar taýlaşan natly gepleşigimiň başynda da ýa siz bilen tanış etdik. Mehriban arkadamyz hakyndaky joşgunly, buýsançly aýdym bilen hem gepleşigimiň başyny başladyk. Hine edýär arkadamyzyň saýasynda ýakynda bir näçe medeniýet sunugy diýişgärlerimizi Gahrman arkadamyz özüniň şaher paýlaryny, hormatly atlaryny dakdy. Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly adyň eýesi Zeynal Magşymyz Gülşaryn öwredmämeýedow bugün biziň gepleşigimizde aýallaryň gepleşigimizde hoş gördük. Ilki bilen syýlaglaryňyz nesip etsin, öwrü köp bolsun, geljekde de mehriban arkadamyzyň bize bildirýän uly önamlaryny ödäp, mehriban arkadamyz hakyndaky, halkymyz hakyndaky, asuda watanymyz hakyndaky joşgunly owadan aýdymlaryňyzyň öwrüniň köp bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýas. Ýene bir ýola serpaýlar gutly bolsun, gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Mehriban arkadamyzyň saýasynda döwletimiz halkyny, şoňly bir hatarda da medeniýetimiz halkyny, çünki biziň şu sunwatymyza sarp bolýan hormatly mehriban arkadamyz var. Ähli şu sunwat işgärlerini hormatly arkadamyz aýdymçylaryň çekýän zähmet üçin hökman her ýyl toýdurda baralamyzda serpaýlaýa aýdymçylarymyzy
Diýsen muňa begen ýaz hormatly arkadaşymyzyň özü bar, bize halipa bolup dur. Şu garaşdyrlygymyň 30 ýyllyk şanynyň toýu diýsen goşa-goşadan ellemek üçin sebebi hormatly arkadaşymyz ilk bilen şu Türkmenistanyň atan artistden ady berdi. Hem-de hormatly arkadaşymyzyň çıkaran kitabı var, garaşdyrlyk bagtymyz diýe. Şu toýlamyzyň toýlanýan gününe hormatly arkadaşymyz bize öz kitabyny peşkeş berdi. Hormatly arkadaşymyz diýsen bizi begenlerdi. Mehriban arkadaşymyz, biziň gahryman arkadaşymyz, Halip arkadaşymyz. Size şu pursatdan peýdalanyp köp sag bolsun maýtdan öz maşgalamyň adyndan. Hormatly arkadaşymyz, Türkmenistanyň atan artist dip ad takanyňyz üçin size köp sag bolsun aýtýan. Mydama başyňy dik bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleňiz rowaj alsyn. Mehriban arkadaşymyz, sizi şu dünýä iýindiren, terbiýelep ýetişdirip halkymyzyň hyzmatyna beren. Ulaba dejemiziň ömrü uzak bolsun. Öz gahryman, mehriban oglunyň beýik ýeňişlerine gowanyp uzak ömürler sürsin. Köp sag bol. Gülşürün arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola serpaýlaryňyz gutly bolsun diýäs. Näme mehriban ileşler gepleşigimiziň dowamyny nesip bolsa Gülşürün öz mehriban kakasy, halipasy, biziň hem halipamyz Agamrat Halipanyň dörejiliginden bir näçe aýdymlary şeýlede Gülşürüň öz döreden bir näçe aýdymlaryny gahryman arkadaşymyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowa teleýaýlymyny şekilli görnüşlerde de tomaş edýänsiňiz. Ol ajaýyp aýdymlar hem gepleşigimiziň bugünkü sanyny bilen size ýetirer gydykly söhbet eder. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmenowa teleýaýlymyny owallar taýdaşan gepleşigimizde tomaş etmekligiňizde dowam etmeli. Ajaýyp aýdymlara geçmeden öňürti Gülşürne bir sowal bilen ýüzlenmek isleýän, şu sowal jogaplandyrsaňyz, soňra siziň ýerine ýetirmeňiz aýdymlar bilen dowam eder. Şahyrlarda şeýle setirler bar. Watan hakda gysa gurlan oglanlar agrasrak gurlan akylly diýe. Şu jümläň üstü bilenem size şu sowaly ýetirmek isleýän. Siz şu watanymyz hakyny, watan hakyny döredýän aýdymlaryňyzy näme esaslanıp döredýäňiz? Nämeden nusgalýaňyz? Watan hakda dörediljek aýdymda ses owaz ýürekden birlikde çykmaly. Aýdýan sözüň manysy hakda gatyçyň pikirlenmeli. Şoň üçin şol aýdym ilki döretmegden ol, watanyň geçmişine, geljegine şugunny. Esasanyň watan sözüniň, watan düşünjesiniň manysyna öýdetdirmeli. Şoňa aň ýetirmeli. Ana şonu watan hakda aýdymlar dörer diýip pikir etdim. Düşünükli bizem dinleyijiler hökümünü geljekde watanymyz hakyny, gahryman arkadaşymyz bir şu bagtyar türkmen halkymyzyň hasam bir bagtyar durmuşdy. Eşretli döwürde bolşulukda ýaşamak üçin gece unnid ala edip beýik işleri durmuşa geçirýärdi. Ana şol mehriban arkadaşymyzyň beýik işlerini wasp etse gajaýyp aýdymlary hemişe dörejiligiňizi berýär dursun. Dörejiligiňizde täze aýdymlar hem höwür köp bolsun. Äger gepleşigimizi bir mylaýym söýüp aýdymlar bilen başlaly. Soňra gepleşigimizi destanlardan, halipalardan, türkmen halk aýdymlaryndan iýleşlerimiz üçin ýerine ýetirip berersiňiz. Mehriban iýleşler, hormatly tomuşaçylar, siz bolsa diňläň, diýinçe alyň, lezzet alyň, owallar saatlaşan gepleşigimiziň bugünkü sanyny Türkmenistanyň at gazanan artisti Zenan Magşemov Gülşürün öwelmämedi üçin ajaýyp söýüp aýdymlaryny ýerine ýetirýär. Zarları kara gelin yarınno ağlar min munno ayrılıp yar cemalından yarınno ağlar min munno yarınno ağlar min munno ayrılıp yar cemalın yarınno ağlar min
Zalim rakiplerden kaçıp yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno. Zalim rakiplerden kaçıp yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno. Garip yarani Mecnun'dur onun sorani. Gözünün aç ve görünü yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno. Aç ve görünü yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno. Bu meyin ışından galip ayrılık odunu yani. Işından galip ayrılık odunu yani. Kattıyla tek toğlanı yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno. Rakiplerden kaçıp yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno. Ha, yar onu ağlar min munno, yar onu ağlar min munno.
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimiz dowam edýär. Sine gepleşigimizde Türkmenistanyň at gadanan artisti Gülşürün Öwedmamedowaň ýerine ýetirmegini bir öz döreden ajaýyp söýgü aýdymlaryna diň salyp, Gülşürün ýene orýaly ýanky ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryny bolşy sag bolsun aýdýas. Gepleşigimizde söhbetleşik arkaly dowam edeli. Türkmenni şeýle bir aýtgy bar. Owul akan ýerden akarmyş aryk diýilýär. Indi şu aýtgyň üstü bilen tide şu sowally ýetirmek isleýän sunwat maşgalasynda dogulmaklyk perdendiňem şol ýoldan gitmegine, ýagny sunwaty saýlap almaklygyny itergi berýär. Elbette täsir berip biler. Yani ilk bilen şu aýdymsaz dünýäsine gelemizde şuň başynda kakam dur. Türkmenistanyň atan artisti Amrat Öwedmamedow kakamdan kiçilikden aýdymy dutary öwrenip kän sunwatyň inçe tiltimlerini öwrenýärdik. Kakamyň ýanyna kän halipalar elerdi. Türkmenistanyň atan artistlary Uran Umanow, Bally Hajyýew, Halipa Bagşymy, Döwlet agamyz bardy. Umuman şu kakamyň ýanyna gelýän Halipa Bagşylaň şolaň söhbetini dinläp, şolaň aýdymlaryny dinläp şu sunwata bolan tüýgüm ýaşlykdan başlady da. Şu wagt gaty ýaşlykdan aýdymsada girişdim diýdiňizde, ýa-ni sözüňizde dutar çalmagam kakamdan öwrendim diýdiňiz. İlki sunwada giriş ýyllaryňyzda dutardan başladyňyzmy ýa aýdyma hiňden başladyňyz? Aýdymdan. İlki bilen şöyle bir zat belek geçedim bile Begimrat. Şu ilkinji aýdymymda kakam şeýle bir özüne şeýle duýgu bildirtdirdi, täsir aldyrypdyr. Onu häzir aýtdy da, sebäbi näme? Şolar ýaly bagşyň çagasy bolup ilkinji ýerini ýetiren aýdym diýseň özüňe şeýle ul täsir aldyrýan bolmaly. 1999-njy ýyly ýaňlan diýarim ýeňçisi bolamda. Şonu ýerine ýetiren aýdymma Türkmen halk aýdymy Tünüder ýaşatyny Marip Destanyň. Şonu tet ýazylaryna baramyzda kakam meň ýanym bilen gidipdi-de. İlkinji şu kakam bilen şu bolmaýan ýerine bir hawa öwre dörtüp şu näme halipamyz da ol şu inçe tiltimlerim bolsa şu ýöre bolýar, şu ýöre bolanok diýip öwretme kakam maslahat berip durardy. Şonu el kıssaramlar andro ayetler kılarlar ki dip öňünden şol Tünüderýän öňüne kıssa bar da aýsarajyk. Şahynyň garyba gidenden soň 6 ýyl ötdi. Senem aşyklygyň derdinden ýaňa ak çekip solup saralyp barýar diýen ýerlerim bar da. Şonu ýerden intek şol Tünüderýä aýdyma başlamak hakmyň kıssasyny dinlezedänim gaýdym diýdi. Şu gatera tolguny da şu taýda. Diýsen şu tolgunurjy hawa şeýle tolgunurjy yerlerem bolýardy Begimrat. Şonu şu Tünüderýä diýen aýdym şeýle bir özüme rahatlyk bilen, arkaýynlyk bilen ýerine ýetiren ýerlem boldy da. Häzirki döwretlen söýgü aýdym bolsun, watan hakda bolsun, haýsy bir aýdymyzy alsagam, hökman şu halipam bilen maslahat etýän, şoň bolýan ýerlerini, bolmaýan ýerlerini hökman aýdyp berýär da. Şu ýerde Begimrat hormat arkadagymyzyň halipa şähertlik ýoluny açyp berendigi de. Sebäbi halipalar bilen bolmaýan ýerlerini öwrenmek, halipalardan köp zat öwrenmek diýsen bir biz üçin, biz häzir özümizi şeýle arkaýyn sahnalarda çykyş edip halipalaň köne aýdymlaryny täzeden halkymyza ýetirip bilýän aýdymlarymyz bolýar da. Şu zatlara da Mehriban arkadagymyzyň giň ýol açyp berendigi, Mehriban arkadagymyň özü bir bize halipa bolupdyr. Diýsen buýsandyrýar, begendirýär. Hormatly arkadagymyň şu aramda ýok halipalarym tirsegine gallardy. Özüniň hormatly atlaryny nakdy. Şol halipalaň perzentlerini diýsen begendirdi. Halipa şähertlik ýoluny şöhratlandyran hormatly Mehriban arkadagymyza ak yüregimden, ene yüregimden köp sag bolsun aýtýan Mehriban arkadagymyzyň jany sag bolsun. Ömrü uzak bolsun, bize müdama howanlar bolup dursun, arkada bolup dursun, bize halipa bolup dursun. Köp sag bol, aýalyň arzuwlaryň hasyl bolsun. Geljek ýyllarda da Mehriban arkadagymyzyň şeýle hormatly atlaryny, şahsyr paýlaryny münasip bolmak her birimizde meýesser etsin. Näme de gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edeli. Gülşürün, her bir zadyň özüniň gözelligi bede bolýar diýilýär. Halkymyzda da bir şeýle aýtgylara gabat gelmek bolýar da. Gyýdyň gözelligi göz bilen gaçdy, ýigidiň gözelligi akylly huşda diýilen ajaýyp jümleleri halk arasynda ýylyçynda gabat gelmek bolýar. Şu aýtgy bilenem, şu sowaly size ýetirmek isleýän. Siziň pikiriňizçe dünýäniň gözelligi nämedir? Dünýäň gözelligi enelen ýylgyrşynda.
Çünkü käbä deňilýän mäherli inelemizin ýylgyrşy her bir insana ruhu güýç berýändir. Bir işe başlamazdan öňürti ata-enaň patatyny almak, şol işiň şowly bolmasyny ýetirýär. Dünýä haçanda mehribanlaryň mehrinden pir bolanny, göwün söýen insanyň ýanynda bolanny, dünýä hasam gözel bolýar. Şoň üçin ine hakda aýdylýan aýdylmamyzmy tama toýlamaz bezäp dursun, dünýämiz oşolar bilen ogadan bolsun, janlar sag bolsun. Häzirim şerde beýle sözümiz gowy bolmady ýaly, käbelemiz hakynda bir aýdym ýerine ýetirip bereýin. Näme aýdym ýerine ýetip bermekçi? Bir nazar Hudaý nazarsyň käbem diýen aýdymy. Onda bu aýdymy bizem iýleşdirmedi bilen siziň ýerine ýetirmeňizde diňlemekçi siz hormatly sahna çygarýar. Yoktur beni sende söyün. Ak süt verin kevemenim, yoktur beni sende söyün. Bağrı basıp bağla diyen dillerinden ayrılayın, ayrılayın ey. Bağrı basıp bağla diyen dillerinden ayrılayın, ayrılayın ey. Hamsalıplar valtal valtal men uğrumda hallanatan. Men uğrumda hallanatan. Sallançan bağım tutan kollarından ayrılayın, ayrılayın ey. Sallançan bağım tutan kollarından ayrılayın, ayrılayın ey. Ak süt verip özün geren. Seni şu dünya ilen mamam canın aylanayın, aylanayın ey. Seni şu dünya ilen can kebengen aylanayın, aylanayın ey. Şur çeken uğlamalar dağa çıkan. Uzak gece şur çeken uğlamalar dağa çıkan. Seni şu dünya indiren mamam canan aylanayın, aylanayın ey. Bunun takan gülleründen aylanayın, aylanayın ey. Ey sallançay bağım tutan kollarımdan aylanayın, aylanayın ey.
seni ey boy yar seni Keştir baktım Kerbela'da satıldım Gözlü tabayo bilmeli seni ey boy yar seni Koluma yetmez değil dağ başındayım Aslanın ağzında tünüge dişindeyim Ah gözlü tabayo bilmeli seni ey boy yar seni Gülüm dişine Gözlü tapayo bilmeli seni ey boy yar seni Aşık olup kalan yandım şadım Ahir kalımın haribam kalımı Ay kemine diğer şolunun yanına Hey böyle tabayo bilmeli seni yar seni Kimine diğer şolunun yanına Ah gözlü tabayo bilmeli seni ey boy yar seni ey boy seni ey boy yar seni Yedi iklim şehrinin bağrının bir yüreği Yedi iklim şehrinin bağrının bir yüreği Kim götürürse yutuvey bilen Ahmet'i 11 hazinamın ey bağrının yüreği Kim götürürse yutuvey bilen Ahmet'i Götürdü Yusuf'u bilen Ahmet'i Gitsin bu dünyada kömül hoşunu bilen pervaneyle deniz durşunu Kim götürürse Yusuf'u bilen Ahmet'i Altını tınlatış giydirecek başını Kim götürürse Yusuf'u bilen Ahmet'i Sağdım bir yüreği Ay döndü
biri esvap tutoyun Gide şadir men biri esvap tutoyun Murat bilen maksadıma yetiyin Tegülüşem özüme mehrim edeyim Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmet'i Tegülüşem özüme mehrim edeyim Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmet'i Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmet'i Kim getirse Yusuf'ey bilen Ahmet'i Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, owalar saatlaşan gepleşime dowam edýäs. Gepleşimden şu ýerinde de Bernadar Hudaýnadar sözlerine dören mehriban käbelerimiz hakynda şeýle bir owadan aýdymy. Owadan owady bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Zeynal Magşeýmez Gülşirni Owad Mammedowa ýerine ýetirip berdi. Goý hemişe enelerimiz hakyndaky aýdymlar döräp dursun, şol owadan aýdymlaram gepleşiklerimizi, toýlarymyzy beräp dursun. Ne gepleşigimiz söhbetleşik arkaly dowam edeli. Türkmenni şeýle gurrunlara gabat gelmek bolýarda, erkek kişi maşgalan, taşynyň galasy, goragy, erkek kişiň borjy näme maşgalany eklemek, terbiýelemek. Gadanjam erkek kişiň boýuna düşýär. Nedil şonuň ýaly türkmen ojagyny zenan maşgalan borjy näme? Maşgalada ayal maşgalanyň borjy öz çağasyna terbiýe bermek, ine görelesini görkezmek. Ähli maşgala agdalaryny öz üstü mehri bilen çoýmak. Ýagşy işler bilen gowandyrmak. Maşgaladaklara hyzmat etmek ayal maşgalan iň uly borjy şo bolup durýar. Köp sag ol Gülşirin, şu wagt maşgaladaky zenanyň borçlary hakynda öz pikiriňizi aýtdyňyz. Ne şu sowalym size ýetirmek isleýän zenan hökümini, ene hökümini şu berjek sowalymyza da gowy jogaplar berersiňiz diýip araşýar. Türkmen gaýylaryny, Türkmen zenanlaryny mahsus iň gowgul häsiýetler hakynda, umuman gaýyd edeb hakynda näme maslahat berip bilersiň, näme aýdyp bilersiň? Şu wagt ýaş zenan aýdymçylarymyz, kärdeşlerimiz, uýalanymyz biziň gepleşigimizde seredip oturanlar. Türkmen gaýylaryny, Türkmen zenanlaryny gaýyd edeb hakynda näme maslahat berip bilersiň? Türkmen zenanyna gelişýän gowgul häsiýetler hakynda näme aýdyp bilersiň? Türkmenle gaýyd maşgala atananyň gowunçy diýip azaplanýar. Şoň üçin edep billik babatda gaýyd maşgalanyň şeýle uly jogapkärçiligi bolýar. Onsoňam her bir türkmen zenany sözlemek babatynda da aýtjak sözüni düşündükli hem kesgitli aýtmaly. Moda öwredäle kada öwrege inmeli. Köpçülikde özüň salihatly alyp barmagy başarmaly. Mydama başy ýalykly saç örlügi bolmaly. Owadan boljak bolupdyryny ösdürmekden, renkdir boýagy çünmekden saklanmaly. El mydama öz tebigi gözelligini goramaly. Şoň üçin türkmen zenanyny mahsus häsiýetli bolmaly. Meselem päkizelik, sypaýlyk, agrystylyk, elçeperlik, mulaýymly häsiýetli bolmaly. Ine şu häsiýetlerim türkmen zenanyna bir gelişen häsiýetler diýip hasap etdiň. Düşünükli berjek maslahatyňyzam şol. Hawa. Onda emişe türkmen zenanlaryny, mehriban uýalarymyzy, gaýyd gelinlerimizi şu adyny agdan, owadan häsiýetleriniz, gylyklaryňyz ýar bolsun. Goý dünýämiz türkmen zenanlarymyz bilen, enelerimiz bilen hasam owadan öşdüm. Ýene bir sowal, soňanyň siziň ýerine ýetirmeňizde ýygyderlikde ajaýyp aýdymlar bilen dowam eder. Erkek kişi bolsun, zenan maşgala bolsun, tapawdy ýok. Insany gaýdusuzlyk gerekmi? Elbetde gerek. Sebebi eýle adamlar öz pikirini, pikire öwreýän şeýler gaýdusuz adamlar o eýe maksat muradyny etdi. Öz ähmeti bilen gaýdusuzlygy bilen hökman öz arzuny etdi. Onda arzularymyz hemişe hasyl bolup dursun. Owadan owadyňdan diýarymyzda toýlanýan toýlarymyzy şular ýaly gepleşiklerimizi bedesin. Desanlardan owadan aýdym ýerine ýetip berjek. Ine şöyle siziň gepleşiňizde de begimrat Türkmenistanyň atan artisti öz halipam, öz kakamyň bir meşhur olan aýdymlary bar. Sultan Hüseyin Baýkara desanynyň Serwa Gaçynyň Gülü solly diýen aýdymyny aýdyp bereýin.
sabab bolýanam ýerine ýetirip berdiň sebäbi Amra Talipan bir dürejüligini has bedeýän Amra Talipan meşhur aýdymlarynyň birinde ýylaşlarymyzdan bilýändir. Mümkin olaydymy ýerine ýetirip berdi. Nesip bolsa indi kepleşiňle aýdar sebädiýsen oň üstünde şu wagt birazrak işläp ýört Halipa bilen. Täze görnüşde Täze beýlemi? görnüşinde işläp Onda ýört. ýakynnak gepleşiklerimizde siziň ýerine ýetirmeňizde olaydymy ýylaşlarymyzda ýetirer. Edilädir bolsa serwagaçy ýygynyň hem mümkin bolsa joşlaňy diýende bir desanyň bir kısan aýdym ýerine ýetirip bilerdiňiz. Mehriban ýylaşlar, hormatly müşahitler, diňläň, diýin alyň. Lezzet alyň. Siz üçin Türkmenistanyň at gazanan artisti Gülşürün Öwgenmämedowa aýdym aýdy. Yar geley Serwagışynyň gülü soldy Serwagışynyň gülü soldy buly näse bolar Serwede tabyt ýatay güllere keben näse bolar Aýretmeginiň şahyn menden aýretmeginiň şahyn menden derdim artar demeden döwranym etdi çakandan munmanyda gaýsa bolar
getirdi. Namusun bilmeyen kişi değil, inimin dertliğini köydürme değil. Namusun bilmeyen kişi değil, inimin dertliğini köydürme değil. Yandırma bile, köydürme bile. Sarı varıp soluğu yanıp köyün istihadı kurban sonu inimin dertliğini köydürme beyli. Yanıp köyün istihadı kurban sonu gecemin dertliğini köydürme beyli. Yandırma beyli, köydürme beyli. Vah yanır gözüm yaşlıdır ey. Rehmeli içine kara saçlıyla inimin dertliğini köydürme beyli. Rehmeli içine gözü yaşlıyla inimin dertliğini köydürme beyli. Sırmaytmak derdim bilmez tevhide. Şadilimdir vakit men gider men garip. İçimin dertliğini köydürme beyli. Şadilimdir men gider men garip. İnimin dertliğini köydürme beyli. Yandırma beyli, köydürme beyli. Yandırma beyli, köydürme beyli. İnimin dertliğini köydürme beyli. İçi can bu derdi götürürmeyken, İçi can bu derdi götürürmeyken. Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, owalar sadaşan natly etleşigimizi köneseder sahypamyzda Türkmenistanyň at gadanan artisti Gülşir Nowatmamedova bilen dowam edýäs. Sädir gadymy ata-babalarymyzdan bize miras galan türkmen sözlerimizin käbirleriniň manlaryny çoň düşünersine dörejilip toparmyz. Atalar sözünden bir näçe şahirlerimizin aýdyma öwürlen şygyrlaryna gawat gelýän gadymy türkmen sözlerimizden sonra olar taýýarlapdyrlar. 4 sanak jogabyny hödürler. Töne şol hödürlenjek 4 jogabyň içinde anyk jogap biri. Bizden başardığımızdan doğru jogap tapmaklygyna da kömek eder. Töne esasy doğru jogap tapmaklyk siziň özüňizde bagly. Ne başlaýarmy? Başlayalım. Ne başlaýas? Ilkinji sowal bilen siz tanış edýäs ekrana seredeli. Tarakky sözi näme manyny aňladýar? Gawat gelip görüpdiňizmi? Tarakky sözüni. Hawa. Onda türkmen nakyllarynyň birinde tarakky sözüne gawat gelmek bolýar. Baý gyýdy tarakkysy bilen, garyp gyýdy görkü bilen. Tarakky sözü näme manyny aňladýar? Jogaplar bilen tanış edýin. Darak, näet kereşme, bezek tiýmar, gyzyl kümüş. Näet kereşme. Bolaymy mesela. Baý gyýdy tarakkysy bilen, garyp gyýdy görkü bilen. Gyzyl kümüş. Baý gyýdy gyzyl kümüş bilen, bezek tiýmar bilen tanalmanmy? O jogap ýakynrak dämi?
Bedek timar. Şu bedek timar bolsa altın kümüşüm içine girýär dämi? Bedegin içine altın bilen bedenip çykybiler, kümüş bilen. Bolabilir ha. No, aýta jogapda galjak. Bedek timar bolaýmasa. Bedek timar. Şonda da galjak. Ýalňyşam bolsa. Yo yanlış değil. Ýalňyş däl. Anyk bilýäňiz. Mehriban ýeşler, hormatly tomuşaçylar, ilkinji tarakky sözümiz näme many aňladýar diýen sowalymyzy Gülşerin bedek timar diýip jogap saýlady. Jogap dogrumka geliň ekrana seredeliň. Elbetde jogap dogry. Tarakky diýmek bedek timar diýen manyny aňladýar. Indiki sowalymyza geçeli. Indiki sowalymyz zümeret sözü näme manyny aňladýar. Bu zümeret sözüne aýdymlarda da gawat gelýänsiňe sebäp esasy bir sizin dörejiligiňizde desanlardan aýdymlary ýerine ýetirýäňiz. Nusxa şahyrmyz Mehmet Ölkeminäniň aýdymy urlan maňa garşy atly şygyryny şeýle setirler bar. Sewer ýaryň tarypyny aýdaly, gitme ak maralym gel maňa garşy altyn kümüş zümretden şaýlaly ak goluň boýnumy sal maňa garşy diýär. Şu bentde de zümret sözüne gawat gelmek bolýar. Jogaplar bilen tanış edeýin. Açyk ýaşyl reňkli gymmatbaha daş, egneşikli wagt, biledik ýüzük. Birinci jogap. Açyk ýaşyl reňkli gymmatbaha daş. Zümret diýmek. Zümret diýmeň özü gymmat. Baha daş diýen manyny aňladýar. Şu jogapda da galjak. Mehriban ýeşler, hormatly tomuşaçylar, Gülşerin Öwedmämedowa biziň ikinji beren sowalymyzyň dogry jogabyny tapyp bilmedi. Dogry jogap hakykatdan hem açyk ýaşyl reňkli gymmatbaha daş diýen manyny aňladýar. Indiki sowalymyza geçeli. Indiki sowalymyz Şemşat sözü näme manyny aňladýar? Şemşat diýip türkmenni gyýyz maşgalada daqylýan at ýokymyny ulanylýar. Usta şahyrlarymyzyň biri bolan Talibiniň şygyryny şeýle setirlere gawat gelmek bolýar. Hay boyuň tubudur, kaddyň Şemşada meňdär, ziwa näzik boýlaryň müşkül Gülşada meňdär diýär. Şemşat sözü näme manyny aňladýar? Jogaplar gülüň ady. Günerte ýurtlarda ösýän hemişe goýa goýup duran agaç, keyik oglap, sülgün. Üçüncü mıka. Ya ikinci mıka. İkinci mıka yok. İkinci olma. Yok. Gün orta yurt. Mümkün gülüň adydymy? İkinci. Gün orta ýurtlarda ösýän hemişe goýa goýup oturan agaç. Şemşat diýip şu manyny aňladýar. Şemşat diýip şoňa aýdylýar. İkinci doğru. Gülüň ady bolaýmasyn? Yok şu ikinci doğru da galen. Şonam taýlaýar. Ene mehriban ýeşler, hormatly tomuşaçylar, gepleşigimizde bu gedegem dogry jogap hakykatdan hem Şemşat sözi gün orta ýurtlarda ösýän hemişe goýa goýup oturan agaja aýdylýar. Indiki berjek sowalymyz ýene-de türkmen nakyllaryna salgylanyk. Üme gelen usullygy sapa ujuny duman ötürer diýär. Sapa ujuny duman ötürer. Üme sözi näme manyny aňladýar? Işaret, maslahat, mihman, toyda gyýyz gelenleriň ýowar şekilli ýygnanşygy diýär. Şu dördüncü. Eýlemi? Üme gelen usullygy sapa ujuny duman ötürer. Toyda gyýyz gelenleriň ýowar şekilli ýygnanşygy diýen jogap saýlaýaňyz şeýdibem. Dogry jogap tapmaklygy başardyňyz. Ne gepleşigimizde her bir berilýän sowalyň dogry jogabyny tapmaklygy başarýar. Indiki hödürlejek sowalymyzda da dogry jogap tapmaklygyňyzy arzuwlap şu sowalym size ýetirýär. Messan sözü näme manyny aňladýar? Gaýybynyň şygyrlaryna şeýle setirlere gawat gelmek bolýar. Özü bir dana ödül sallanyp messan geder, waspaňa iýillerge aýtsam, haýsy aşyklar ýazar diýär. Messan sözü. Messan sözü demek owadan ýöreýiş diýmek. Bunun jogaplar bilen tanış bolayly. Ýuwaşy atsa, saýhally hem haýwatly, edaly, malaýym. Hemmedem ýanky o neme ýakynrakdyr messan sözüniň manysyna ýöne has dogrusy bar. Şu dört jogabyň içinde. Ýuwaşy atsa, saýhally hem haýwatly, edaly, malaýym. Ýemra şu haýsyny alanda da gelip durgan şu saýhally hem haýwatly bolaýmasa. Has ýakyn. Has ýakyn gelip durdy. Şu jogapda da duruberjekmi? Ýalňyşdagam durar şonda. Şonda. Bir gedek bir ýalňyş berýärmi? Onda mehriban ýeşler, hormatly tomuşaçylar,
Gepleşigimizde köne sözler adlı sahypamyzda hiç ýalňyş jogap bolmady. Beýdimek bilen hakykatdan hem Gülşirniň saýlan saýhally hem haýwatly diýen jogaby dogry messan diýmeklik. Saýhally haýwatly diýen manyny aňlady. Biz size berekella diýäsinde gepleşigimizde bir Mahmulat amyň sözlerine dören bir öwüt ünne berje ähňdak aýdymlardan, mümkin desanlardan bir aýdym ýerine ýetirip berseňiz. Bolar Mahmulat amyň bu dünýä bada ýerdir badasyn çallyk etdi diýen türkmen halk aýdym var. Şonu ýerine ýetirip bereýin. O ýygynyň hem joşdaňdan ene de bu aýdym ýerine ýetirip bilersiňiz. Mehriban ýyleşip hormatly müşahitler, siz hem diňläň, diýin jalyň, lezzet alyň. Akmaklık bilen özmeyi bilmedim, sözlersizmeyi. Ay bilmedim, sözlersizmeyi. Mantım buryadır özüm, kan yaşar oleydi. Mantım buryadır özüm, kan yaşar oleydi. Mun soyuna
Gel gönlüm men sana evde bireyin hayki dilli hebi ve padan dön gönlüm kısmetten hem olsa onu yağdırayım İki dilli bir vefadan dön gönlüm kısmetten hem olsa onu yağdırayım İki dilli bir vefadan dön gönlüm Dön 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 gel gönlüm Gel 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 öt gönlüm أخلاصاً بلبل İki tülle gönlüm bersen haliler İki dilli bir vefadan dön gönlüm İki dille gönlüm bersen haliler İki dilli bir vefadan dön gönlüm Dön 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 gel gönlüm Gel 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 Hakim dünyani zareyler Bir ve bana bunu dersen haliler İki dilli bir vefadan dön gönlüm Hay bir ve bana bunu dersen haliler İki dilli bir vefadan dön gönlüm Dön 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 gel gönlüm Gel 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 öp gönlüm Yine çektim bir vefanın rencini Yine çektim bir vefanın rencini Rakipler vak emsinlerden onlandın Eşidin inni hat sayadına kendini İki dilli bir vefadan dön gönlüm İki dille gönlüm bersen haliler İki dilli bir vefadan dön gönlüm Dön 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 gel gönlüm Gel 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 öp gönlüm Dön gönlüm Vah gönlüm ey İki dille gönlüm bersen haliler İki dilli bir vefadan dön gönlüm Dön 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 gel gönlüm Gel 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 öp Ine mehriban ileşler, hormatly müşaşlar, bugün o wagtlar saatlaşan atly gepleşigimiziň bugünkü sanyny Ustad Sadany dostlarymyzyň ýerine ýetiren ajaýyp saatlar bilen Zenan Magşymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Gülşen Öwedmammedowaň
Owadan o wasalaşyp bir näçe aýdymlary gepleşigimden bugünkü sanyň bilen size ýetirdik. Gyzykly söhbet etdik. Umuman bir gepleşigimiz ýerine düşüp iýleşlerimize bir diýinç gününi hatam bir ruh lezzet berenler diýen umydymyz bar. Biz ýene bir ýoly gepleşigimize gelip biziň size hödürlän sowallarymyza manyly gowy jogaplar berdiňiz. Gyzykly söhbetler üçin ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin ýene bir ýola sag bolsun aýdýas. Maşgalaňyza abat bolsun. Sunat ýoluny hatam öňe gidişlikleri size arzulayas. Hormatly adyňyzdan ýene bir ýola gutly bolsun. Şeýle syýlaglaryňyzyň, serpaýlaryňyzyň hem höwür köp bolsun. Sag bolun. Ine şu gün beň bat şeýle bir diýinjallyk, şeýle bir joşduk. O adlamy sağlaşdy. Şu bagtly pursatlary bize bagş eden hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýan. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun, mehriban arkadaşymyz. Mudamy bize baş tutan bolup, howunlar bolup, bize halife bolup dursun. Şu pursatdan peýdalanyp, şu hormatly arkadaşymyzyň dakany az üçin özüme şeýle uly borç diýip hasap etdiň mehriban arkadaşymyzy mundan beýlegim öz täze aýdymlanmaz bilen, watany wasp etdiň aýdymlanmaz bilen, arkadaşymyz üçin wasp etjek aýdymlanmaz bilen halkymyzy beýendirip durar diýip anandarýaryn. Köp sag bolun. Aýalyň arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýene bir ýola maşgalaňyz abat bolsun. Türkmen toýlarynyň jemine bilen jemlenýär. Elbetde kuşdep aýdym bilen. O nädir bizem gepleşigimizde bir gowy edip gadal çekip kuşdep aýdymny ýerine ýetirip berseňiz, şol milli aýdymyz bilen hem kuşdepdi bilen hem gepleşigimiz jemläýli. Biz pursatdan peýdalanyp bize şeýle eşiritli zamanany, bagtly pursatlary rowa görýän, bize halal işlemäge, halal zähmet çekmäge, çekýän işimizden lezzet alyp işlemäge uly mümkinçilikleri döredip berýän medeniýet sunuwady işgärlerini özüniň şaher paýlaryny, hormatly atlaryny münasip görýän halife arkadaşymyza ýene bir ýola ak ýüregimizden alkyş aýdýar. Gahrman arkadaşymyzyň ömrüne ömür goşulsun. Mehriban arkadaşymyzyň dünýä ýüzündäki awray mertebesi belent bolup halkymyzyň hatam bir bagtyar, bolçulukly durmuşda ýaşamak üçin durmuşa geçirýän beýgi işlerem elmydamy uly rowaşlyklary wetsensin. Gahrman arkadaşlyk watanyna bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Ne mehriban ýylaşlar, hormatly tamşaşylar, şeýle ýaş arzuwlar bilen Türkmenistanyň atgadynyň artisti Gülşürün Öwedmamedowaň ýerine ýetirip berjek kuşdepdi aýdym bilen biz o warlar saglaşan natypleşigimden bugünkü sany jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagollaşmamyz nisip bolsa ýene de alaýjak bir hepden ýegişenme ony Gahrman arkadaşymyzyň tagallat bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyny ýaýlym arkaly diýdarlaşança hoş wagtyňyz. Elvan çeşu başımda ya ayak ya 18 yaşımda. Elvan çeşu başımda ya ayak ya 18 yaşımda. Ha ulucunda ya ha ay halkama seyre canam karşımda. Ha uluğumda ha ay halkama seyre yanım karşımda. Ha ayu hey Allah, geçtin gıyda, geçtin gıyın, eyle beyle geçtin gıyın, geçtin gıyın, akırı beri geçtin gıyın, ikardan yol yazam, ahir ilme düştün gıyın, ikardan yol yazam, ahir ilme düştün gıyın, ayalle yalle canım canım ayalle yalle canım canım
Yoldan düşüptür Arkadağım toydu tiyara Dostumunur işüptür Arkadağım toydu tiyara Dostumunur işüptür Ayalley, canalley Canlarım canım alley Ayalley, canalley Canlarım canım alley Vah men gönlüm seninle yar Şu dünyanın cahil altıda Beni